Babada. Nas, nesi versin? Çoğla Sağ ol. mı? Toylum açılmasın. Sağ ol. Abi bize de Hudaý yetirsin Allah azam. Oğlum da sadım. Gowy. Sen ähili. Ay yavaş kavlan. Kakym alıp berdi. Ha, kakın alıp berdi. Kakymyň jany sag bolsun. Kakın zor o sen. Hey, tagy näme? Nesi besin çoğlama yana qowmaşyn. Ay näme dost? Bula men tak wagtdaýyn. Nähtiga? Tamam. Awa çalış vermeler da näme? Ay, tagy näme? Ha. Çygyr näme? Aýdy. Bu ne? Be. Oğlumun tigiri. Qow tigirdir. Kiçikkem diňe şuňar tygyr sorýadym da. Nähtiga? Özüm kaçan görsen her ay çalışýandym tygyrmy? Ýadyma düşýär. Ýöne sen da sonra ýana bagşyna bolan. Sen ýa tygyr sorýadym ha? Kan ýadymy şunu sen. Atwyrmy? Men şu wagtym kakam sapaklarından beşik alsam tigrat berjek diýdi. Men hut şu söz üçin sapaklarımdan 4 alýadym. Näme? Sebäbi kakamyň tigir almana puly ýokdy.